Assalamu alaikum Türkmenistanlar, assalamu alaikum dünya Türkmenleri. Men Hıdyrov Kakımrat, Türkmenistan'ın Halk Hareketi'nin Türkmenistan Demokratik Sayılan gurnanları. Aziz adamlar Türkmenistanlar. Belkim size şu men gepim yakınmaz video reportajım. Yönü kıynansam aytmalı bolýan şu zatlar. Ine biz üniversitetde okanda, mektebiň soňky 9-10 klass okan tarihte, soň üniversitetde okanda biz aýdýarlar. Cemiyet ösýedip de, cemiyet ösende bir döwürleri var. Döwürler diýende biri birinji döwür gulçuluk döwür. İkinci döwür feodal döwürleri. Üçüncü indi näme diýdiler? Kapitalizm diýdiler, ozan sosializm, ozan kommunizm diýip aýdýarlar da. Indi bu zatlara bu näme Sovet döwrüň nämeleri? Ilmlarda. Ýöne gıynansam şu döwür 4 san döwür häzirki bizim bolan ýaşaýan döwrümizde gawat gelýär da. Ine Sovet Soýuzy ýykyldy. 90-njy ýylda, 92-de ýykyldy. Türkmenistan 92-de öz başlyk boldy. Garaşsyzlyk, bitarap. Indi galan döwletler eser ediň da. Biz hemmämiz deňlikde ösdik. Sovet Soýuzy döwründe hemmämiz deňlikde bolduk. Sosializm diýsen bolýar. Hakyky sosializmdi. Şo wagtda bahalar el ýetirçilikdi. Nire gitjek bolsaň gidip bilýän. O döwürde öýle function lüks maşinlaram ýokdy. Iň lüks maşin o nämedi? Volgady. Ýöne daşa ýurtda bilen gawatlaşdyrsaň maşinlar, şo döwürde Volgada lüks maşin hasaplanýar. Endi men aýtjak zadym. Biz sosializmde ýaşapdyrys da. Hemmesi Sovet Soýuzy ýykyldy. Indi goňşy ýurtlara seredi. Käberler kapitalizme öwürdi, Gazakstana seredi. Özbekistan biraz durumtuly ýagdaý boldy. Ýöne şoda da kapitalizm tarapy öwrünip barýar-da, ýoşursa. O Täjikistan Türkmenistan bilen ýakyn. Kırgızstanda da olar onu düşünerikli däl. Olar da pastaýany şo demek hökümetini ýykyp otyrlar. Ýöne olaram gowçuluk etjek bolup bir hereket edýärler. Ýöne Türkmenistana gawat gelende biz ösmeň ýerine biz gaýta regressiw edip otyrys, aşağı gidip otyrys. Men oýladym biz feodal döwrüne barýas diýsek, ýok. Biz gelenimiz şu gulçuluk döwrüne geldik. Gulçuluk döwrüň dip nirde bäri subutna delili bar diýdi, subutnamasy. Ine armiýa uğradyňyz 2 ýyl çağaňyzy. Armiýada näme edýärler olur? Bir eline bir tüpeň alyp gördülermi hal? Avtomat. Bir ýyldan soň elini alan bolsalar, ikinji ýylyna gedende elini alyp birazjyk bir düşünje getirseler başyna. Häzir olaram ýok. Häzir 2000-ndan zol Vatan programmasyny götürdiler. Подсобный хозяйствосында ekin ekmeli, maldarçylyk, düýedarçylyk etmeli. Maldarçylyk diýende, düýedarçylyk diýende kiminki bolar? Hemmesi Berdimuhammedim bilen ýegenleriň mallary. Bir goýun ölse, 2 goýun edip alýan siziň maşgalaňyzdan diýip gorkuzyp otyrlar hemmesini. Şöýdip biziň soldatlar bulara gulçuluğa öwrildiler. Bu hökümet buna kanagatlanma, bu Berdimuhammedow Türkmenistany izigi derleyip bütün Türkmenleri gul etjek bolýar. Gul etjek bolýar, bu halka mişsat diýme. Bağışlan, gynasam şu zatlar aýtmaly. Sesiňiz çykaraňa. Daşa ýurtdaky gidenler birazjyk sowatlaşy, akıl paýhasy ütkiye o taýda birazjyk garşylyk görkezýärdi. Ýöne seredin. Bularyň ýegenleriň aýdyşyna görä, ýegenleriň öz arasynda biz daşa ýurtdaky türkmenleri getirmeýäs diýe. Sebäbi olar ýurdu dolandyryp otyrlar. Olaryň pullary bilen ýurt dolanyp otyrdy. Biz getirsek az muhtardan getireriz diýe adamlar. Şo zady düşünüň türkmenler. Sizi bara gul hasaplaýarlar. Hakyky olaryň aňynda, pikirinde siz hemmäňiz gul. Bular paçalyk, bular şo ýerleriň paçaň ýerleri şöýdip ýaşasy gelip otyrdy, edibem otyrlar şo zatlar.
Indi men size aytacak zatlarım ine. Sonku vakada ine näme diýen? Guruş haritady. Ýakyny tupan boldy. Ýene şo üçekler diýerler daşygyzda bilemek başga ýylda näme diýerler? Krişalara. Krişalar uçup gidip otyr. Sebäbi näme üçin uçup gidip otyr? O çalama çekki halk üçin ay bulan bu yeter diýip aýdyr. Özüni üçin ýaly Guran aklar. Eger şo Göktepelik häkimler vilayata baranlar şolary aýtsaň, şu ömürlüňiz şo taýda häkim boldyňyz, işden çyksaňyzam, siziň maşgalaňyz şo ýerde ýaşaýdy diýse, şonda olar bir hereket et başlar. Hakyky kaçystyny gowzat edip başlar. Ýöne olar şo wagtlaýynça oturan soň, olar ahalda bir ýerde jaý gurýarlar, özüne o taýda iýdiler, o ahaly göçüp gidýärler. Biz devlete varsa, şöyle bir Allah'a, Hudaýjan bize bir yol verse, men şu häkimleri haýsy vilayatda işleyen olsa, hemmesini abratny şo taýa göçürýär, hemmesini. Daşygyzda kim işleyen olsa Göktepe'den, hemmesi daşygyzda ýaşaýarlar. Özüm şor yerlerde, niri duz çykan yerlerde. Sebäbi şöyle görüntüli şo zatlar etsen, indikide halkyň öňünde maskaralanyp bolup ýörse, özleri maşin vermeliler hususy. Avtobusda ýörsinler. Şonda bular düşünerler, halk üçin etmelidigini. Men ýağımda wa Ýagmur öz gelip Daşygyz vilayatyna Sapargeldi Motaýew ýylyň arasynda maskaralaýdy. Sebäp ýöne o döwürde Sapargeldi Motaýew şäherçi däldi. O hojalykçydy. Näme was yerleri götürdi, şahsenem yerler taraplaşyda yerleri açdy. Şo taýda ekinçilik, ekrançylyk bilen gowy düşünçesi bardy onda da. Ýöne şäherçisi däldi o. Garadskoy urbanist däldi. Ýöne şonda men bildim şo zatlar edende halkyň arasynda başgaça täsir edeni. Şoň üçin Türkmenistanlar Göktepe'den gelenleri hemmesi şo taýda galmak, şo oturumly yer oturtmaly. Maşgalasam şo taýda. İşden çyksalar hususy maşin berme, avtobusda ýörsinler. Indi Türkmenistanlar siz aýdyp otyr. Etin bahasy galdy, etim ýok diýdiler. Çöreň bahasy 0,7 bolsa 70 tengemi häzir 1 manat, onam tap bilmeýän diýdi. Häzir men bahalary aýdyp bereň size. Bahalary näme? Şekeriň bahasy 8 manat bolsa 12 manat bolupdyr. Ak ýağ 12 manatmy? Häzir 24 manat. Indi un ýok. Gazakstanda men garandaşlary ýerlere getirýär. Ony 14-15 manatdan satýarlar. Etin bahasy 24 manatmy hökümet bahasy. Häzir etem ýok. 65 manat, 70 manatdan. Çilim iň arzan bahasy 280 manat. 300 da diýäli. Iň gymmaty 800 manat. Indi siz oýlanşyň. Men size aýtdym. Öňüm dewlete aýtdym, Murat Gurbanow aýtdy. Bizde tizara kollaps bolýar Türkmenistanda. Ekonomika boýunça, ykdysadyýet boýunça. Bular şo zada gelip otyr. Haçana çeli siz çydajaksın. Ondan başga ýerler näme? Indi buğday ekmeýär, sebäbi adamlar öz melleginde buğday ekip otyrlar. Olar un gerekde, unum getirmeýär. Ine ağaçlygyň döwrüne ýetirip otyrlar size. Hemmäňiz. Ine Serdar barpdyr Lebaf vilayaty. Bardım, barmadım belli däl. Ağı tupan boldy. Şo taýda adamlary baryp ýagdaýyny sorap, o şipir gerek bolsa şipir nemetmeň ýerine bu gaýta saýlawçy bilen duşyk edýär. Daşygyza da düýün barpdyr. Ona men habarym ýok. Gönük barmal diýip otyrdylar. Çuburaşky gelmeli diýip otyrdylar. Lebap näde bir gün içinde Lebap bilen daşygyz aýlan men düşünemek bu Çuburaşky. O taýda da gaýgysy şo Disneyland gurmak. O halkyň başga zatlary ýok maladasy. O taýda suw zawod gurdyňyz, pulny ýediňiz, suw ýok.
Dağıcınızda bütün hocalıklarda su yok. Etaj jaya varsan su kalmayaram yok. Kanalizasiya yok. O 1 milyon dolar hem için olur dağıcınız demeti. Disneyland deyip. Seve öz kuruş firmasını şu 1 milyon dolar urcaklar. Indi Türkmenistanlar. Size hemmenizi buyruk deyip bilemek. Haişti. Şu Serdar Berdimuhammed gelse yolu yapın da alın onun öz yanınızda. Hakan gelsin diye. Gelsin abi baş tutanı olsa bu. Berdimuhammed bir kanun. Halkın aladasını etsin. O Ahalteki atları var arada o tezi neme doğup duran bir atı. Akan mı Akan'dan nemesi Aşkavat deyip. O koşku düzüye o halk ölen kaçın bu neme diye meşgurlanar. Halkın aradasını kaçın ne diye. Siz şu zatları oynayın ha Türkmen halkı. Şu gönlünüze değmeyin deyin de ne açacak bana cana deyiniz. Hakimrat gönlüne değme halkın zatı. O çudar yaldar o ne eli olup duruyor. Alın elinize. Serdar kakası gelsin cevap versin halkın önünde. Koşku düzeninden. Ak mermer Aşkavat falan de. Söylüş aşkça. Siz öz aladağınız öz elinizde. Öz baktığınız öz elinizde. Eğer siz özünüz talep etmeseniz hemmeniz cevir çekersiniz. Orgun işgari size de değişli. Sizin çağlar daşa yurtta okanak deniz mi? Size değişli. Siz adam bolup yetiştirecek bolýaňyz, olar siz az olar şolar kömeýde otyrsyn. Olar sizin çağınız gul ýaly hasaplanýar. Siz pul urudyp bilen zaplar. Hiç kime. Hemen işgärlerinden oğullar okap otyr. Hemmesin. Şu özüňize wara bir netije getirin. Bu adam, bu Berdimuhammed, bulan tohumları şu Türkmenistan'ı bir uluqum böwet. Möt. Başka zat deyip bilemem. İndiki duşumuza çeli. Sağ ol.